Mektab okuşlarynyň 3-nji halkara matematika olimpiadasynyň resmi işdili türkmen, rus hemde ingliz dillerini alyp barly. Ol şahty bähtiş görnüşini A we B derejede geçirli. Eminler topar tarapyndan olimpiada gatnaşyjylaryň her birine 5 mesele hödürlenip, şol meseleleri çözmek üçin 5 sagat wagt berildi. Ýurdumyzyň mekdep okuwçylary bu halkara olimpiadada üstünlikli çykyş edip, jemi 29, şol sany 6 altyn, 10 kümüş, 13 sanamy bürünç medal gazandylar. Olimpiadada gazanılan medallar boýunça Türkmenistanyň topary 1-nji orny, Özbegistan Respublikasynyň topary 2-nji orny, Täjikistan Respublikasynyň topary bolsa 3-nji orna munasip boldy. Arkadagy gahrman serdarmyda ýaşary watanyň dayanjy, güýç kuwaty, awry mertebesi, beýik geljegi hasaplaýar. Hemde bir bedenli, ýokur hünärli, watany wepaly sagdyn nesilleri kemale ýetirmäge gönükdirlen insan perwer syýasaty amala aşyrýar. Şu nukdoýnalardan uzak geçmişlerden bäri bilime teşneligi, alymy ihlaslygy, pähim paýhatlygy bilen dünýä meşhur bolan milletimiziň asylly ýüreglerini ýerlep, buguny milli bilim ulgamyny döwürgäpleşdirmek, ony hil taýdan täze basgançyga çykarmak babatda gurt uly işleri amala aşyrylýar. Ýaş nesliň tebigy zehin başarnyklaryny ösdürmekleri, bilimleri hemde alymlary özleşdirmekleri, hünärleri el almaklary, milli we halkary derejesindäki bäsişlerini işin gatnaşmaklary üçin giň mümkinçilikler dördülýär. Ýurdumyzyň mekdep okuwçylarynyň bu halkara olimpiadasynda gazanan üstünlikleri, hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamyň ýaş nesil bardaky ýygdyrly aradalarynyň hemme tarapyň bilimli, intellektual taýdan ösen watan söýji ýaşary terbiýelep ýetirmek meselelerini berýän hemişelik ünsürlarynyň garaşyda baky bir tarap Türkmenistan bedew batly atmuradyň mekany ýylynda gazanylýan nowatdaky netijelerdir. Halkara olimpiadanyň ýeňjilerine degişli medallar hemde şahadatnamalar dawaraly ýagdaýda goşurly. Ýapylyş dawarasynda çykyş edenleri ören üstünlikli hemde netijeli geçirilen bu halkara olimpiadasynyň ýurdumyzyň mekdep okuwçylarynyň şeýle hem mehmanlyň kalbynda ören ýakymly duýgulary dürden ony. Bu halkara olimpiadanyň ýurdumyzyň milli bilim ulgamynyň ösüşiňe täze derejesine çykýanlygynyň, bu urda halkara hyzmatdaşlygynyň eşleňleşdirilýäniň aýdyň suwutnamasyny öwrülen ony bu ýysonç bilen belediler. Hemde hormatly prezident we gahrman arkadamyda hoşallyklaryny beýan etdiler.